Gepleyer Adatlyk radiosu. Öýüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2024-nji ýylyň 7-nji sentýabry. Hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jemgy salam dogan gepleşiklerimizi dinlemäge çagyrýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlyň web sahypasyna iň köp okulanlaryň başyny 5-nji gün günertan wagtlarynaky görkezlere görä goňşy Özbegistanda bolan partlama Lewap we Mar vilayetlerine doguller ötdi. Türkmenistanlylar urşa gatnaşmady ýaly Russiýa göýberilmeýär diýen atlan çap eden habarlarymyz çekýär. Yanğın howpsuzlygy gurlugy awtobusda dören yangyny wagtyna söndürip bilmek diýen habarymyz hem köp okully. Täze okuw ýyly mektepleriň en atalardan pul ýygnamak çäresi bilen başlandy diýen habarymyz hem iň köp okulanlaryň beýasligine berdi. Şeýle-de Rus dronlary Kiýewe hüjüm edýär. Ukraina hökümet özgörüşligini geçirýär diýen habarymyz köp okully. Hormatly dinleýijiler, Adatlyň habarlary bilen baglykda öz pikirleriňizi, belliklerinizi ýazmagy, aýtmagy çagyrýarys. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyny dekolonizasiýanyň edilmedik öý işleri baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmenistan olarky koloniýadan çykan, şol wagtda öz ykbalyny öz başda kesgitlemekde. Uzağa çeken baknalygyň medeni ýa-da sosial täsirlerinden saplanmakda kıyınçylyk çekýän ýurtga saplanýar. Bu urda iň soňky çykan habar Türkmen hökümetiniň Russiýaga gidip Moskwanyň Ukrainada alyp barýan urşuna goşulmak bolýan ýaş raýatlar barada edýän aladalary bilen bagly. Hormatly dinleýijiler, Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hali bilen söhbetdeşligimizi dinläp, bu meseleler boýunça siziň hem öz pikirleriňizi aýtmaňyza garaşýar. Hudaýberdagy ilkinji soragymyz şeýle, Türkmenistanyň dekolonizasiýa meselesine goýuran iň uly ýalňyşlygy näme boldy diýip hasaplaýarsyňyz? Bizim iň esasy hem agry ýalňyşymyz, biz şol möhüm mesele ýüzüne barapdyrys. Hemme zat öz-özünden düzeler, ýurt gül ýaly bolar diýip garaşypdyrys. Ýöne ençeme ýyl geçdi, ýöne düzelýän zat ýok. Gaýtyp biz ýene-de öňkümiz ýaly şol koloniýa ýeýesine Moskwa garaşlyp durýar. Biz ykdysady babatda, maddi üçünçülük babatda, ruhy aň düşünje babatda entek şol temadan, şol köni temadan dol saplanyp bilemiz ok. Haçanda sen Moskwa bagly bolsaň, haçanda sen islendik meselelerini Moskwa bilen maslahatlaşyp çözmeli bolsaň, onda sen nädip garaşsyz bolýan? Aha, gaz meselesini alyp görelim. Türkmenistan öz gazyny dünýä satjak bolup ençeme ýyl wagtlaşyp gelýär. Ýöne şunu ýokurdan ýol berilmedi. Şu gazy diňe iň soňunda Hytaý alyp bildi. Sebäbi Hytaý dünýädäki iň kuwatly döwlet, onsoň Hytaýyň Merkez Aziýada ençeme bähwitleri bar. Şol bähwitleriň biri esasynda da ol Türkmenistanyň gazyny alýar. Şoň bilen birlikde Türkmenistan demir ýolum geçirip bilmedi. Gaz geçirjilerini de gurup bilmedi. Ine şu ýagdaý, ýagny koloniýadan çykmak, baknalykdan garaşsyz bolmak meselesi bizim öňümizde häzir keserip dur. Ýagny pikir, düşünje bilen bagly bolupdyr da, onda ýalňyşlyk, şu ýüzlüge garamak bilen bagly bolupdyr da şu mesele. Elbette yüzlüge garamak bilen. Onsoň şol çykanyňda sen öz-özüňi üpsün etmeli, öz-özüňi dolandyrmaly. Şol mümkinçilikler ýokdy, şol şertler ýokdy, ol bilen kadrlar ýokdy. Bizde Türkmenistanda bir näçe ýokary okuw jaýlary bardy, 6-7 sany. Şolaryň diň ýarysy, diňe ýerli halk üçin muğulmlar taýýarlaýardylar. Ene dilinden, fizikadan ýa-da farm muğulmlaryny taýýarlaýardylar. Şoň bilen birlikde owa hojalygynda işler ýaly, paýtaçylykda işler ýaly, maldarçylykda işler ýaly ýerli kadrlary şolara hyzmat etjek medisin işgärlerini diňe iň möhüm zatlary taýýarlayan ýokary okuw jaýlary bardy. Ondan aňyryk geçmeýärdi. Hatda iň soňky döredilen Halk Hojalyk Instituty, şol institutyň hatda jaýy da bolmady. Ine şeýle agyr şertde biz kolonial garaşsızlykdan çykdyk diýip aýtdyk. Moda biz gowundyk, Türkmenistan garaşsyz döwlet diýdik. Ýöne Türkmenistany garaşsyz döwlet derejesinde dolandyrar ýaly şertleri döredip bilmedik. Ine iň agyr mesele, iň agyr kynçylyk şu ýerde.
Hudaýberda siz kadrlar meselesine agzadyňyzda, şoň bilen birlikde de Türkmenistan bolan kadrlaryny hem saklap bilmedi diýen pikirler aýdylýar. Bir dekolonizasiýa prosesindäki uly ýalňyşlyklaryň biri hasaplanýar. Mysal üçin Türkmenistan şugunky günni uly saglyk meseleleri bilen ýüzbeýüz bolupdyr. Türkmenler saglyklaryny bejertmek üçin daşary ýurda gidýärler. Şoň bilen birlikde de garaşsyzlygyň başky ýyllaryny Sapar Murat Niýazowyň saglyk işgärleriniň iş sorunlaryny azaltmak bilen iň bir tejribeli, iň bir sowatly saglyk işgärleriniň uly böleginiň Russiýa işe gidenligi aýdylýar. Şoň bilen birlikde beýle kurlardan yetişen kadrlaryň hem öňkü kadrlaryň Russiýa ýa-da başga ýerlere işe gidenligi aýdylýar. Näme üçin Türkmenistan kadr ýetişdirmekden geçen öňkü kadrlaryny saklap bilmedi? Muň sebäbi näme boldy? Bu ýerde menmenlik boldymy ýa-da şu häkimet başyndaky adamlar ilimli, düşünjeli, öz işini oňorýan bu ýonşly adamlardan gorkdylarmy? Näme bolup geçdi bu ýerde? Bu ýerde esasen şol kommunistik garaýyş bar, kommunistik dolandyryş, kommunistleriň bir sözü bardy. Siz barın gidinde işläň diýerdiler. Barın işläň. Milletem işlemeli bolýardy, başga yer ýok, şert ýok, başga bir puly gazanç eder ýaly yer ýok. Häzirkiler hem şol siýasaty ýürüdýärler. Millete siz barın işläň, iş edin diýerler. Ýöne sen oňa hak tölemeseň ýa-da ol öz işlerini üçin bir özüne egine iş alyp bilmese, aýagyny aýakka alyp bilmese, saglygyna seredip bilmese, ol näme üçin işlesin? Ol onsoň başga ugurlara gitmeli bolýar. Başga yerlerden bir öz rızkyny tapmaly bolýar. Şu ýerde iň bir möhüm zat aýtmak gerek. Şu daşary ýurda gidip işleýänler, şu zähmetde, durmuşda nähilidir bir özgörüşligi gözleýän adamlar. Nädibin bolsa öz durmuşyny gowlandyrjak bolýan adamlar gidýärler. Ýagny işe durmuşa dörüjülükli çemeleşýän adamlar ýurtdan çykyp gidýärler. Inebdi ýurduň iň agyr meselesi bolup durýar. Inni Hudaýberdagy beýni göçi adamlaryň gitmegi geljekde de has köpeler diýen aladalar bar. Siýasyçy Serdar Aýtakow ýaş türkmenleriň Russiýa gidip Ukrainadaky uruşa gatnaşmagy bildirýän gazaklanmasynyň sebäbi baradaky soraga jogap berenni munyň Türkmenistanyň özüne perspektiwalaryň düýbünden bolmadylygy bilen barlygyny aýtdy. Inni kär pikirlere göre ýurtdaky perspektiwalar dar garaýyş sebäpli has azalypdyr. Siz şu pikir bilen alalaşýaňyzmy ýa-da bu ýerde başga mesele barmy? Bu ýerdäki mesele bir neme giňrä çimileşmek gerek diýip düşünýän. Sebäbi millet ýene-de şol başga mesele gelsek, millet hökümeti diňlemeli. Ýagny hökümetiň çykaran kanunlaryny eýermeli. Şolary berja etmeli diýip aýdýarlar. Belki ol dogrudur. Şoň bilen birlikde hökümetem milleti diňlemeli, adamlary diňlemeli. Adamlarda näme zerurluk bar? Adamlaryň talaby näme? Olaryň islegi näme? Hökümet, hökman şonu nazar almaly. Ine şol içki aragatmaşyk ýok, şol içki baglanyşyk ýok. Bizde häzir resmiler aýratyn bir adam, Niýazow tarapyndan aýdylan garamaýak diýilýänin aýratyn topar boldy. Ol ikisi düýpli bölünýär. Şoňa görä de egerde şol garamaýaklaryň arasyndan gowy pikirlere garaşylýan bolsa, şolaryň pikiri, şolaryň arzu islegleri nazarda alınýan bolsa, hökümet olary diňlemeli. Şonu belki de şol garamaýak diýilýäni öz pikirini, öz garaýşyny açyk aýdyp bilerdi. Soňam şol millet, şol ýurdun koloniýadan halas bolmagyna ýardam edip bilerdi. Sebäbi islendik bir ýurdu ýurt edýän adamlar, şonun kadrlary, şonun işgärleri, şol ýurdu dikleýän adamlar. Gynansaňam häzir, hut şol adamlar, şol güýç Türkmenistanyna az, gaty az, onun barda çykmak bilen, ýurtdan kaçmak bilen, başga ýerlerden öz rızkyny, öz işini gözlemek bilen meşgul bolýarlar. Diňe şol adamlar, diňe işe dörüjülükli çemeleşýän adamlar ýurdy garaşsyzlyga ýetirip bilýärler. Ýurdy batnalykdan çykarýarlar. Hut şu mesele resmilerin üns bermegi gerek. Şonuň bilen birlikde de
milletin özüne de aň düşünje bolmaly, ölçe bolmaly, garaýyş bolmaly. Meselem sen orsiýete gidip, uruşda näçe pul gazanýan? Sen o ýerde sen başyňy goýýan ahyryn, başyňy goýýan. Şoňa degijekmi? Onsoň sen başga bir döwletiň garşysyna göreşýän. Sen adam öldürýän, sen jinayet edýän. Şol edýän işleriň seniň gazanç puluňa degijekmi? Ýurdun içinde bar bolan adamlar şu meseleler barada da oýlanmaly. Hudaý berdi oýlanmak bir mesele, şoňlan birlikde de oýlanýan edýän pikirlerini daşyna çykarmak, aýdyp bilmek, beýleki adamlar bilen maslahatlaşmak bir mesele. Dekolonizasiýa diýileni, Sewitiň beýleki ýurtlaryny bu urda nähiller bir pikirler aýdylýar, işler edilýär. Şoňlan birlikde geçmişde garalanan şahsiýetler barada da täze pikirler, başgaça garaýyşlar öňe sürilýär. Hatda döwlet ýolbaşçylary tarapyndan hem bu prosesde batyrgaý ädimler edilýär. Mysal üçin goňşy Özbegistan mysal alandydy. Emma Türkmenistanyna şo ýadyňyzdadyr, garaşsyzlygyň başga ýyllaryna ýa garaşsyzlykdan öň türkmen taryhynyň ak tegmiller diýilýän meselede bir topar iş edildi. Emma Niýazow öz şahsiýet kultunyň aladasyny edip ähli edilýän işleri ýugoş-ýugoşdan togtatdy. Indi Türkmenistan Sewitdäki goňşy ýurtlardan dekolonizasiýa meselesinde, adamlary gelejege taýýarlamak meselesinde, garaşsyz ýurt hökmüni ýaşamaga taýýarlamak meselesinde nähil sapaklar alyp biler beýleki ýurtlardan, şoň bilen birlikde dünýä taryhyndan. Bir yerde hakikattan hem bir öwrenler ýalyat köp. Diňe bir goňşy ýurtlar däl dünýä derejesinde şol seniň aýdyşyň aly. Meselen biz Afrika ýer bölegini alsak, Afrika esasan geçen 2-nji jahan uruşundan soň 50-nji 60-njy ýyllardan soň koloniýalardan boşap başladylar. Öz garaşsyzlygyny aldylar. Häzirki döwürde, häzirki günde Afrikanyň milletiniň ýaşaýyş şertleri köpler üçin aýdyn, aýan, şoň bilen birlikde ol yerden gaçýan adamlar, öz ýurduny taşlayan, iş gözläp, gunwatara gelýän adamlar nähili ummasyz köp. Şu derejeler hakykatdan hem nazara almak gerek. İkinciden, şol aýdyşyny aly bilen öz goňşularymyz, meselem Kırgızstany alyp görsek, Kırgızstanyna şol Kırgız döwletini döretmek, Kırgız halkynyň bir öz bolşulugyny, şonuň aýratynlygyny jar etmek, şonu ikrar etmek üçin näçe adamyň gurban bolandygy, näçe pidalar çekilenligi häzir aýdylýar. Adamların köpçülüklerini gırlandığı da aýdylýar. Şol adamlara hormat goýulýar. Şol derece meselem Türkmenistan'da yok. Stalinin gıran adamları, onun öňkü döwürde revolýusiýanyň ideýany toporlaýyn gırlan adamlar barada milletin, ýurdun garaşsyzlygy uğruna pikir aýdan, jan çeken adamlaryň ýok edilişi barada bizde göze görünür ýaly iş edilen ok. Hatta häzirki döwre çenli de Türkmenistanyň öz tarihi ýazylan ok. Niýazow döwründe Türkmenistanyň taryhyny 2 tomdan ibaret edip ýazmaly diýip aýtdylar. Şol barada da işler boldular, ýöne häzire çenli şol işiň netijesi ýok. Bizde ine şeýle agyr ýagdaý bar. Muňa nähilidir bir beýleki şöhrat meselesi, özüňi öwmek meselesi, ýa-da bir täze şäher gurdum, ana şeýle köçeler bar diýip köçeleri görkezmekden saklanyp öz içki meseleni, öz kimligine bir neme dolanmak gerek. Egerde biz öz kimligimize dolanmasak, biz şu ýurdu nähili gurandygymyzy, onuň üçin kimleriň jan çekendigini ýada salmasak, onda ýurdun geljegi gaty şuhul bolýar. İkinci bir tarapdan hem gitjek köp bolar, milletin gitmeginin, in akıllı adamların, döredici adamların, bir işin ukuyubunu, işin uğrunu gözleyen adamların yurttan çıkmagyny hiç bir zat bilen saklap bolmaz. Ol gadagançylyk ýa-da viza düzgünlüğü ýatyrmaklyk ol çäre däl. Şu meselelere Türkmenistanyň resmileriniň bir gaýtadan oýlanmagy, bir ýygyna dolanyp ýurdun içki ýagdaýyny seyretmegi zerur diýip hasap edýän. Hudaý berdi söhbetdeşlige gatnaşyp berin gurulňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyny dekolonizasiýa sapaklar tapgyryndan ýazgy bilen birinji söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Elbette bir yerde edilmeli gurrun gatykan, şonuň üçin geljekde belki mümkinçilik bolsa, bu söhbetdeşligi pikirini aýtmak isleýän beýleki intellektuallar bilen hem dowam etdirer. Şoň bilen birlikde de bu meselede siziň pikirleriňize, bellikleriňize garaşýarys.
Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun.